On ýedilanjy alamaty, Pygamber alaýhyssalamyň bolan gününi we bolan aýyny jeşin etmek dogry däl, mewlid okutmak bidgatdyr diýse, biliň şol wehhabidir. Biziň mezhepde şirk fetwa gelipdir-da. Inälekem, Men kale inne arwahal meşaýyh. Her kim ki öwlüýalaryň ruhy hazyr-nazyr diýip aýtsa, ýekfuru diýýär. Kafir diýip aýtýar, nauzubilla. Näme diýmeli şulara? Diýilmeýär meger şu baş ara diýlip dur-da. Mowlutda pygambaryň ruhy hazyr bolýar diýilýär. Pygamber, pygamber meşaýyh, meşaýyhdan meşaýyh pygamber Hudada. Meger hazyr-nazyrlyk Allanyň sypaty dälmi? Wagty ki Allame Leknewi rahmetullahi aleýh Mejmuatul Fetawasynda soraýarlar, jeldi kitapy biste biste şinde bir Hudaýdan gaýryny çagyrýar, öwlüýalary çagyrýar diýýär. Daşdan ýakyndan. Biziň zadymyzy ýetişýär diýip aýtýar. Hâzâ rajulun fâsidul akyda diýýär. Bel ýuhşa aleýhil kufr diýipdir. Dinden çykmaklyk şu mümkin diýipdir. Başga bir ýerde şuň külen fetwaýy şirkini beripdir nauzubilla. Şun hazyr-nazyrlyk Allanyň sypaty. Her ýerde her ýerde bolmak Allanyň sypaty. Her kimiň her ýerde sesini eşitmeklik Allanyň sypaty. Pygambarda şu sypat ýok. Öwlüýalarda şu sypat ýok. Gelip biziň ulamanyň fetwaýy şirk berip durlar. Biz-de şulary gözläp durmalymy? Adamlar küfre mubtala, şirke mubtala, bidgata mubtala. Aýa şi, ähli hakyň oturyp-da, şuny gözläp durmaklygy. Rowaýatda gelýär, Nurul Enwaryň gapdalynda gördüm. Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras. Haky bilip durup keplemeýän adam lal şeýtan diýipdir. Lagyr siz, size garşy alyp barýan tertibiňizi hak diýýän bolsaňyz getir öwe. Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras size-de ýetipdir-de şi. Fakat biziň hakymyza gelen zady ýok. Siziň hakyňyza musulman doganlar gelipdir. Siz keşi biziň aýtýan zadymyz halaf mezhebi hanefi bilýäňiz. Siz şu gören hakyňyz Allaň bilen bizde gürrüň ýok. Emma biz hak bilen zadymyzy aýtjak ýöne. Adam geler, kabul eder, bilmeýän ýigrenerle bula bilen işimiz ýok. Bir hadys bar Nebi aleyhisselamdan şony gözümiziň öňüne alagly. Nebi aleyhisselam mefhum hadysda aýdypdyr. Her kim Allah razy bolsun diýip hak aýtsa, Halk narazy bolsa bolsun, Alla razy bolsun, şu gijäň garaňkylygyny getirýän Alla, gündiziň ýagtylygyny getirýän Alla, asmany saklap duran Alla, ýyldyzlary getirip duran Alla, aýy kiçeltýän Alla, aýy ulaltýan Alla, gün dogurýan Alla, şol Alla razy bolsun diýip, hak aýtsa halk narazy bolsa bolsun, näme bolar diýipdir. Alla razy bolar, Adamlarda Allah razy eder diýipdir. Allaň etjek işi bi. Emma ýok, her kim hak aýtmasa adamlar gyn görjek. Adamlar bizden gaçjak ha. Ukülle hüjre boşajak owy. O näzire bolar? Nebi Aleyhisselam aýdypdyr. Allah narazy bolar şeýle bir adamdan. Adamlarda Allah şundan narazy eder diýipdir. Onsa taýdan haky aýtmaly. Haky basyrmaly däl kim. Kuran näme diýýär o-da? Innellezine ýektumune ma enzelna. Bişek ol ulamalary ki basyrýarlar, ma enzelna minel beýinati wal huda. Ol zatlary ki biz nyşanylardan aça-aça ahkamatlary, bir hidaýatlary Kuranda, sünnetde açyklap aýdanymyzdan soňra, min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda şu gürrüňi Kuranda, sünnetde we şu günki gün Hanefi mezhebiň fykhy bolup bize şu zatlar açyklanyp geligili şu zatlary basyrýarlar. Ulaike ýel'anuhumullah bişek şo jamaat şo jamaat ulamaýy ki haky bilip durup basyrýarlar Allanyň lanat eden jamaaty we la ulaike ýel'anuhumullah şolar Allatagalaň lanat eden jamaaty we ýel'anuhumul la'inun lanat etýänleriň ynsadynyň lanat eden jamaaty diýýär. Illellezine tabu meger ulamalary ki toba etseler We aslahu we yslah etseler, we beýýenu gawy edip açyklap aýtsalar we aýtmaýan zatlaryny, fe ulaike etubu aleýhim diýdi Allah. We ene tewwabur rahim diýýär Allah. Şol Allaň garşyny öwürmeli. Hadysda-da gelýär, fitne diýenler bu däl ki, hak aýtmaklyk. Fitne diýenleri hakyň tersine bir zatlar döräp dur, şolaňa fitne diýilýär, şony aýyrmaly. Hadysda näme gelýär? Iza zaharatil bid'u her wagtky ki bidgatlar zahyr bolsa, Wel fitenu fitneler zahyr bolsa, we subbet ashabi meni ýarany Muhammede Mustafa sallallahu aleýhi we selleme sewülse, üçüsi şu mütessany bolupdy. Pygamber näme diýipdir? Her wagt ki şeýle boldumy? Bedgatlar zahyr boldy, fitneler zahyr boldy. Nebi aleýhissalam sahabalaryndan kesişen edip sewülýär. Fel ýuzhirul alimu ilme, alymyň ylmyny aşgär etsin diýipdir. Ama Allahun gaty aýtýamy? Men dogry aýdyp bilemak, men dogry düşündirip bilemak, meň tertibim dogry däl. Size we geliň da näme? Oňa gürrüň ýok ki. Hatda ama Allahun aýtmaly näme şu gürrüňi. Hemmejemiziň wezipesi. Men dogry aýdyp bilemak, meň tertibimi söýmeýän bolsaňyz, gel bismillah inälekim. Ýol açyk ki. Emma haky aýtmaly bolar ahyryn. Felýuzhirul alimu ilme, alymy ki ylmy bar şoň hakynda ylmyny aşgär etsin.